Kak men sadikdakam gitdim. Şonda bir oglanjygyň 15 ýaşynda diýdim, 16 ýaşynda diýdim bir oglanjyk. Bilemok haýsy obada ýöne kör çegesi içinde ýarylyp pagta meýdanyna skoram gelýänçä ölüpdir. Ine biz bir gysym pagta üçin orsa pagta berjek diýip janymyzy pida etýäs, çagalarymyzy gurban etýäs şoň ýoluna. Ine degdimi? Şol oglana bilemok edil kömegem edilen däldirine hojalygyna bir sen çagaňy ýitirdiň. Ine orsuň çagasy çaga ol mekdepde okamaly, kak položno bilimini almaly, iýip içmeli. A türkmeniň çagasy bolsa kör çegesi içinde ýarylyp pagta meýdanyna pagta ýygdyrmaly.